Salam dostlar, men Vigraf. Men bugün sizin üçün bu Tesla'nın biyografiya videosunu tayarladım. Nils Kara'yı bağırdı. Yaralı yüreğimin yarı, gözümde ağrı, durmuş men tutarım, üzüllü tarih, tede direler, duygularım olacağım tezeden ölü, gözümde sana olan, çim sevim oldu seni, sevimi oğurlan olsaydı sana senen mi, men duyan duygulam, sen kiminle denme, hayfimir dertli, dımasına dosturlu güneli, kim sebebi kimin anmadığı görününe aklım, sen alın baktım. Tesla, onun hakikati Melis Kara'ya bolup, ol 1995 ýylyň 8 oktýabrynda Ahal welaýatynyň Aşgabat şäherine dünýä indi. Melis 2001 ýylda paýtagtymyz Aşgabat şäherindäki Türk Anadolu Liseýinde ýagny 57-nji mektepde okumaga başlaýar we 2014 ýylda mektebini dol tamamlaýar. Ol soňra Halkara Türk Üniversitetinde hem okuýar ve mektebini tamamlaýar. Yol gülüm mek yaramasam ayt gönlü gözüme men yok düzelem o görünün o gözlerime sözlerime geçine başkası seni düşünmesen oku bir gözlerimden Tesla'nın rap sanatına başlamalı. Sen gelmeledin düşümde kucağıma girmeledin gelip gözümde öpmeledin yadından çıktı mı yine sen bilmeledin Melis Henit şaka, kaseta, CD ve DVD disklardaki Amerikan rapperların aydımlarını dinler, hip-hop bilen tanışýar. Sonra SD toparının aydımlarını dinleýär ve rap sanatyna başlamak üçin höweslenýär. Ol 2014 ýylda ilkinji rap ýazysyny Mekan Baýjaýew bilen ýazga geçirýär. Melis aydımlaryna bu Tesla diýen ad ulanýar. Bu lakamın atly Nikola Tesla adlı fizik alımdan gelip çıkıyor. Bu adı ona sınıftaşları takıyor. Dinle deyip dinletme beni Neyse zanetinin dinlecik geldiğini Bilyen erkimi şehirde dinletyenini Ben dinlem okluya dinletyenseni Melis rap'a yanvaşlandı uğruna Kemrar Recepov, Murat Nurmuratov, Kurben hem de amonyalı surnot işgärleri bilen işleýär. Belli idimi gurluşalı bir chatta Soru bir chatta Bulum line modo Şehirde onwada Yakine terdeyin Bulum yuda Ayıl baba geliyorum ya Gulum mi? Ya ama sen ne? Emma Türkmen ýaşlar onu esasan Bayram Hoçatov bilen çıkaran aydımlar bilen tanaýar. Gelsene dursana yanımda mek Söyledim seni ilkinci görünümden Elini sen yerine ber elinme men bolalı Birleşip sen öyle marcanen marten Söyledim sen öyle tans aynen şunu etme Kara şunu etme kara aynen şunu et Girdi canıma kanıma anıma yanıma Gelmezsen yara sallarsın kalbıma Tesla ve SP'nin ardından bağlansın. Nemeçek bolyaňa düşünem ok Yok diýmeňe besedem ok Gelliysem ýanyma da gelen ok Bayram can aýtmaň rahmetmeni bilem ok Seret maňa agyza gırsırama Olursun bolup beýlemaňa dızyma bolle Gülümenne seret aýyzyňa bolýa diý seretmen senden başgasyna Tesla'nın rap sanatyna başlamagy bilen Türkmen rap dinleýçilerinden biraz keýinç alýar. Oňa Spitter'ın şägirdi, kopya Spitter, hatta Spitter'ın gücü ýaly bir näçe kempenlerçi sözleri aýtýardylar. Aslında dogrudan hem Tesla'nın käbir aýdymlary Spitter'ın aýdymlaryna çalymda şetýärdi. Onunum kendi adamı nasip sen aslına Koçanda duracak yılın aklı basına Yaktı ayın aslına Koy elini yüreğimin üstüne Vakşa men sana aşık aslına Katı öğrendine kış basına Yaktı asmanın aslına Yöreyleneli durgulum eti kızanma sen Gerek mana yılgırmana dem almana Şat bolmana hem solmana hem dolmana Hem yatmana hem kalmana hem gitmana hem kalmana Sen kalmana sen yolmana derman sana Alsan hana ömrüm sana Terwana men terwana singin lekel yengil maga gitsar gana şaykın maga gitsin
maga yeğenim bezellettirmegen. Yukarıda elle, rimalar bile, bu sağda belli, tanhana gelle, dical bir sellem, ünferme telle, yok içme telle, çayxanya kelle, tansedya hemme, gözleri senne, bağdını kemme, bağlam gelenne, bana gülenne, otan sedenne, o çakar menne, yakar bedenne. Sana ünlü karışan barınca katta, İrem o karışın sana meni hatta, olmazsa caka dep diyen yatta, vakyatça finişte çıkma ayta, gülüm gel mana durmada, yöne yanlışlarımı yüzüme urmada, mana ınan emmeden kovalor, yöne senem gülüm çepe faga uymada. Meýlis käbir aýdymlarynyň Espiterň aýdymlaryna meňzemegini şeýle düşünürýär. Men kiçikem Esti Topor'un aýdymlaryny köp dinleýärdim. Aýratyn hem Espiterň aýdy stilini görýärdim. Awa käbir aýdymlarym Süleymanyň aýdymlaryna meňzeş bolup biler. Ýöne men onu bileşliğine edemok. Süleymanyň aýdy stili gulagymda garypdyr. Allah nenem attım özüm qoğulu, gidinli gerekke bağışlardım, göçtü o, ey göçtü o, ey tovu tovu, ey göçtü o, bağışlardım göçtü o, ey göçtü o, ey tovu tovu, ey bağışlardım inni göçtü o. Meýlis wagtyň geçmegi bilen öz aýdy stilini döretýär. Oňa türkmen rap dinleýijiler hem göz ýetirýär we onun aýdymlaryny ul howes bilen dinleýärler. Çıkmalı der, oyun günlerim bozmalı der, yok meni o. Meýlis rapdan başga da saat ýazmak bilen meşgullanýar. Onun käbir aýdymlaryna we kliplerine aşa süýçüp bitdik duş elýärsiňiz. Onun manysy aýdymyň sazyny Meýlisin özüniň işläp düzenligini aňlatýar. Aşa süýçüp bitsin 3-4 ýyl mundan soň çykaran sazyny dinleýän. Han goýany? Owar. Onnom aşa süýçüp bitsin täze aýdymyň hödürlemesi bolýar. Soňa gideli gör dinle täze sazyny, göwüniň açylar. Ne demende çakylygy bar? Bugün siz bilen jemlenmemiň sebebi aşy süýçüp bitsin sazynyň ödürlenişi tabarasy. Eserim üstünde kän işledim, kän azap çektim, kän der döktüm. Dogusy ütköş ifade etjek boldum. Onu näme? Dinläliň, baha beraýin. Yadımdan çıkan o kerniz, sen bolsan bol, bolmasa berkiz. Gerek gel maňa gozgyma derdi, sensiz işdäm ýok. Gülüm berkiz, sensiz kıyım maňa da çıkıp bilemok bunna daňa da yatıp bolanok bunna alada, tökmede atıp bilemok bunna gamada. Girdin içime ot deyin, içim yanıp gele gülüm ey otma sen. Otlayan meni mesle otlu çöp meninle bol otla gel. Eyledin bedenimi koyup it tunama oğunda çöküp dit nid yeke tekne durmuşum etmeden kıyit senden acı aşık yüreğim çiğ. Şeýlik bilen ýene bir videonyň soňuna geldik. Eger videom haram bolsaňyz like koýmagy, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy we inniki geljek videolardan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Vigraf. inniki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.